Türkmen halk nakıllary. Avadan kent tüssesinden belli. Avat öýüň bilbili, biwat öýüň baýguşy. Abdal gelip Horasanyny tarikatdan söz açar. Tarikat, sopuçuluğun 3 tany uğrunun ikincisinin ady. Avrey diýeniň gyrkylan erkeçdir, gaçta tutturmaz. Avrey isleseň köp diýme, saglyk isleseň köp iýme. Avreyli ýigide yaraly keyik sataşar. Avreyi gaçyndan gut gaçar. Gut bagyt diýmekdir. Avreyi tapyp bolmaz. Biavreylik duran ýerinde. Ady birim, jany böl. Ady güwälik, sözü dogalyk. Ady ille, orny tördi. Adyl däl kişiniň aýagy synyk, gözü sokur. Adyl sakçylygy goýun tünden öwren. Adyň ağa bolsa, iýiliň daýysy bolarsyň. Ağa bilen ininiň okyaýy başgadyr. Baý öýüniň gyýdynyň sepi şaýy başgadyr. Ağa borç eýler, nöker harç. Ağanyň ininiň azary bolmaz. Azary bolsa da beýdary bolmaz. Agaç barly bolsa başy aşak. Agaç bolan ýerde pudak synar. Agaç egilli, döwüllü, ýigi duýarly, öllü. Agaç garrar, kuş pudagyna bir gonar. Agaç gatysy soku bolar. Agaç iýmişinden belli, adam kılmışından. Agaç miwesinden belli, adam hilesinden. Agaç tutan ýerinden döwülmez. Agaç ýamany gazyk bolar, tokma oýar. Agaç ýatgynyna ýatar, yaman aslyna tartar. Agaç ýok ýerine gamşam agaç. Agaç ýykylsa, paltaly da ılgar, paltasyz da. Agacı içinden gurt yer. Agacı ne jüre bolsa, miwesi hem şo jüre. Agacı ýaşlykda bük. Agacyň pahnasy hem özünden öner.
Aç aň bilmez, arryk höwür. Aç başym, dinç kulagym. Aç galandan, giç gal. Aç itin guyrugyny arryk it yalar. Aç öleniň hem aýyrmazary ýok. Aç rızkyny kowalar, yalaňaç öýe girer. Aç towuk düýşünne dary görer. Aç uklasa düýşünden an, oýansa huşundan an. Ağaçta algyň bolmasyn, bege bergin. Ağaç gödül olsa, ýylyn tanamaz. Ağaç gözüň garny doýsa da, gözü doýmaz. Ağaçlyk belasyndan dokluk belasy ýaman. Ağaçlyk näme iýdirmez, dokluk näme diýdirmez. Ağaçlyk ýylynyň arpasy, buğdoýdan beled sarpasy. Ağaçlyk zaryny çekmedik, dokluk kadryny nä bilsin? Açsam aýamda, yumsam yumruğumda. Açyk agyz aç galmaz. Açyk baş getir, gür çäç getir. Açyk gawy it yalar. Açyk kapydan it bakar. Açyk saçyk hödür islemez. Açyk yaradan är ölmez. Açylan etek yapylar, göreniň gözünden gitmez. Adam amanat, amaly bolsa baqy. Adam adam bilen, pisse badam bilen. Adamy adam bolsa, gol çödy kambyrgap. Adam adam bolsa, pışpaga da gural. Adam adama mätäç, bira dokçulukda, bir hem ýokçulukda. Adam adama mehman, can göwre. Adam adamdan gutular, adam pälinden gutulmaz. Adam alasy içinde, hayvan alasy daşynda. Adam aňyndan belli, kerwen jaňyndan. Adam arasyny dil bozar, dagy daşy yel bozar. Adam arrygy hor bolar, yer arrygy şor. Adam aşda belli, at daşda. Adam aýbyny yer ýaşyr. Adam balasy iýiliň lälesi. Adam bar, gep bar, arpa bar, çöp bar. Adam bar, gözden gyzar,
Adam var sözden. Adam vardır, adamının nağışıdır. Adam vardır, hayvanının yağışıdır. Adam maşı daştan gati. Adam bilenini okar, tavuk görenini çokar. Adam bir yaşar, edebi 2. Adam dilinden tapar. Adam dogo yaman näl, duro yaman. Adam edebinden tanalar, yurt tuğundan. Adam eli hem avat hem bivat. Adam görki akıl, söz görki nakıl. Adam göwni güllen nädik. Adam gulogyndan ýegler. Adam hem düzer hem bozar. Adam işten ölmez, iýigençden öler. Adam kökü iýlaşar, arça kökü dağ. Adam namartlasa, atı da ayağını yitirer. Adam şatlanta da hinglener, gamlanta da. Adam saldım eşegi, qapa yazdım düşegi. Adam sözi, adam öldürür. Adam inanmaz sözi, düz bolsa da sözleme. Adam yüreği çiğ yüpek, çiğin asla çözülmez. Çiğ yüpek demek, yüpeğin iň gowy görnüşi. Adamdan emel gutulmaz. Adamy iş garratmaz, gaýgy alada garradar. Adamy yüreginden dağlarlar, haywany budundan. Adamyň eti haram bolsa da levzi halal. Adamyň gahary ýylanyň zäheri. Adamyň hormaty özüne bagly. Adamyň iki gözi teredi. Adamyň owwaly hem oglan, ahyry hem oglan. Adamyň ýuhasy ýylanyň ýuhasyndan beter. Adamyň ýüzüne garada, halyny sora. Adamyň özüne bakma, sözüne bak. Ağam atı ozandan, agyllaşymyň atı ozsun. Ağam atı hatyn ally, dawany satyn ally. Ağanyň ala gözü, yeňäniň ajy sözü. Ağarıp öňe de düşme, garalyp soňa da galma. Ağarıp tenim görnenden, göýe görüp ýamam görnsin. Ağasy ağanyň,
gulguduz. Ağasını görüp ini öser. Bivisini görüp singli. Singli diýmek uyo gyzogyn. Ağsak keyik müň torsuga yetdirmez. Ağın adı var, qaranyň dady var. Ağısız ölüm bolmaz, öýkesiz toy. Ağız bir, gulak iki, bir sözläp dinle iki. Ağızdan çıkan söz atılan ok. Ağzı kulplu sandığı diş açmasa dil açar. Ağzı bire Tanrı bir, ağzı alany gaňry bir. Ağzın dolu kan bolsa da ýagynyň ýanyna tüýkürme. Akmagy dymmaklyk jogap. Akmagyň ağasy bolandan akyllynyň inisi bol. Akmak bilen gülüşenden akıllı bilen ağlaşan ýaşy. Akıl er döwletden düşse de hormatdan düşmez. Akıllı dostuny öwer, kem akıl aýalyny, samsyk özüni. Akıllı oýlanýança tentek işini bitirer. Akıllynyň gadry akmak ýanyny bilner. Akıllı keltäň dili uzyn. Ağlak ağlyndan dok. Ağlamak gör başyndan. Ağlamasyny bilmedik, ölüsini murdarlar. Murdar diýmek yaramaz, hapa. Ağlan, ağsyny diňer. Ağlap ağlap pel çeken, gülüp gülüp suw tutar. Ağlaşmagy öz ýagşy, sylaşmagy ýat ýagşy. Ağlasy gelen oglan atasynyň sakkalyny oýnar. Ağsagy taýak saklar. Ağsak ädimsek, sakow sözlemsek. Ağsak keyik müň torsuga yetdirmez. Agşam gören tanşyňy ertir görmek gumana. Agşam şapak gyzarsa, geliniň ogul tapdy bil. Daňdan şapak gyzarsa, malyňy ýagy çapdy bil. Agşamlygyny tapan ertirligini gaýgy etmez.
Agşamyň haýryndan ertiriň şeri ýagşy. Agşamyň syryny daň biler. Alim bilen tanış, bileniňi et. At çaňyna giden geler, pil çaňyna giden gelmez. At ürkön yerinden, är gorkan yerinden. Ata barka ogul ýaş, ağa barka ini. Ata dünýäsi ogula gönezlik. Ata enäniň öwretmedigini heňňam öwreder. Atal barlydan, gydal ýarlydan. Atasız oglan yetim, enesiz oglan yesir. Atı barın, ganatı var. Ogly barın, döwleti. Atyn aýan bir goşa uç dänäni kim berer? Aty ýar şöllür, äri namys. At üçin är öler. Awçy, awçynyň ýydyndan bir aýda ýeter. Awçy näçe al bilse, aw hem şonça ýol biler. Aý şuglasy garybyň üýüne de düşer. Ayak ýüregi daşa deger, dil ýüregi başa. Ayakta bolandan ağızda bol. Ayal var, öý dikir. Ayal var, öý ýykar. Ayalyň emelsiz bolsa, iňňe özüň sapa götürsiň. Ay watmanka, agylyňy bekit. Gün watmanka, guýuňy bekit. Aýwyny ýaşyran, aýyňalmaz. Aýrylmaz goňşuýyňa, unutgusuz söz aýtma. Az bolup dana bolandan, köp bolup diwana bol. Azyjyk derdi aş basar, agyr derdi iş. Adaşdan köp bilen adaş.